Amma gurrun gelli bir näse gyz oglanlar ike izdivasları giza galyp satılmalary, bahçeýine gitmeleri giza galyp hemişe dua we dilegler Hudaý Taala'dan ak bagtlaryny bermekligi bolup galdylar. Gawadyp kulak asdylar. Dünýede öňçäge şuny gawup puhta bilsinler. Hiç haçan umid üzmesinler Hudaý Taala'ň dergahyndan. Hemişelik Allah'dan pek izdivajly, salih oglanlar bilen izdivaj etmegi Hudaý Taala'dan hemişe dilep dursunlar. Näme dip? Çün izdivaj diýerleri bir rezq, bir arzhal. Rezq diýerleri fakat iýmit içki däl, fakat mal pul däl. İzdivajym Allah'nyň şu dünýede bendelerine beren rızıklarynyň bersi. Hop, we rızık diýerleri taksim şoda fennäni dünýä gelmäken Peýgamber zanyň aýdyşy bilen sağa 40 gün nutfa bolup, soňra da 40 gün kan bolup, soňra da 40 gün näni bir et bolup, bir etagan bolup, el aýak düzelenden soňra feriştesini iýerjek şoňa däni dem salsyn. Oşo dem salandan soňra, şol göwrede jan goýulandan soňra, şonuň däni ajaly we şonuň arzhaly we şonuň däni näme aljak demi we tamamy ýaşaýyşy ýazyljak maňlaýyna diýipdir. Şomagada her bir oglanyň däni izdivaj etjek gyzy we her gyzyň izdivaj etjek oglanyň maňlaýyna biçiglidir. İmanyň bolsun şu gurduňa. Bir iki buýuşluk şol gyzy oglanlar üçin bar. Gawadyp kulaklaryny açyp havaslaryny jem edip gawadyp kulak asdylar. İzdivajlary giza galyp bahçeýine çykyp bilmän aýal ogallar. İzdivaj diýerler Hudaý Taala'nyň her bendesine däni ýazyp goýan wady. Qur'an-ı Kerimde "Wal yasta'fifillezîne lâ yecidûne nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih." Ol bir bendeler iken nikah etmekligini tapmadylar, özlerini arasda saklasylar. Ta Hudaý Taala şolar öz fadlyndan biniyat etýänçä diýe. Yani izdivaj ewlerine ba, ta izdivaj ewlerinden gelýänçä sabr etsinler. Ya şu dünýede we ya bilsinler. Eger şu dünýede izdivaj nesip etmese, kıyamet gününe cennetin içinde behtirin adamlar bilen behişti bolan adamlara hatmen dakylyp däni izdivajlar ediljek. Eger şu dünýede däni baht açılmadı, şu dünýede däni hiç hastagar bolmady, şu dünýede däni nikah agdy däni şoňa daňylmady, bilsin, imany bolsun. Şu dünýede däni şoňa liýagatly oglan ýokmuş, şoňa gelişikli, şoňa dentay oglan ýokmuş ki Hudaý Taala şoň izdivagyny kıyamet günü cennetin içine däni hatmy giren adamlardan Allah Zülcelal şoňa ýan ýoldaş ýazyp goýupdyr. Puhta bilatyny şu gurdumy. Hazreti Meryem ýaly, Hazreti Kulsum ýaly ki kıssalaryny okuýup otuýňyz, eşitip otuýňyz ki bu dünýede izdivaj nesip etmäni gyzlyklaryny dünýeden ötdiler. Kıyamet gününe serweri serdar do alam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň maşgalalary boljaklar. Eşitdiňiz rawayatlary. İzdivaj şu dünýede umid üzmesin, Allah'dan dilesin inşallah bolar. Bir wagtda izdivaj nesip bolmany dünýeden ötse de gaýgy etmesinler. Kıyamet günü şehitliğin içinde olup duracaklarlar. Bir gyzy oglan ki şu dünýede izdivaj nesip etmäni dünýeden ötýär şehit. Şahadat makamına alıp gidýär. Ki Peygamberimiziň mübarek sözlerinde var. "Wal mar'atu tamutu bi jum'in shahida." Bir gyzy oglan ki izdivaj edilmäni şu dünýeden ötýär, şol şahadat makamına alıp gidýär diýip Peygamberimiziň mübarek sözünde var.